Öň teker deşilipdir-a. Aýtma bolýa. Bar bar deňine bar-da. Ä, brato! Ow! Oý, ä, o ne? Şeýdip bu. Saklasana, ä, geçsene, geç. Dur. Geç. Atladı. Näl? Gowmy? Gatyjala. Adamlar diýen dagat diýen. Men Ö men saňa adam ýaly ýyňda. Ö tekeriň deşilipdir diýip görkezip barýan şeýdip. A sen maňa näme üçin şeý diýýäň? Eý, Jigen jan, bizem o, biz şofýor ha, özümizem şofýor. Näçe ýyl şuň şuň içinde ýaşaýan bu. Men saňa näçe ýyl, näçe ýyl ýaşap ýöň maşynyň içinde diýemok. Men seň aýdanyňa gowy düşünip durun-a, tekeriň deşildi diýip otyňyz iki ýerde. Onda näme üçin bize şeýtdiň? Bankrot ýok.